Salam, salam ildeşler. Salam Sapar ağa, Abdurrahman hoş geldiniz. Salam, salam Aziz. Buyur Aziz. Bugün yine hepdenin pazar günü canlı yayında sizin bilen ildeşler. Temamızın adı vatanımızı kaydıp berin. Bu sefer şeyler yüzlenme bilen başladık. İlki bilen bir ses yazgı dinleyelim. Hem şekil bolşayalım. Ondan sonra üstüne ne edelim, kırın edelim. Temanı açıp başlayıp bileriz. Tarih kitapları bize sömürgeciliğin hani böyle bayrakların değişmesi falan olduğunu anlatır ya hep. Evet, işte klasik yeni sınırların çizilmesi falan. Aynen öyle. Yabancı orduların sokaklarda yürümesi falan filan. Ama bugün bu derinlemesine incelemede seninle masaya yatıracağımız arşiv belgelerine göre sömürgecilik aslında tarihin gördüğü en büyük, en uzun soluklu banka soygunuydu. Kesinlikle ve o bankanın kasasında duran şey de altın falan değildi aslında bakarsan. Değildi, evet. Koca bir coğrafyanın toprağıydı, suyuydu ve insanıydı. Yani şöyle düşün, hani tavan arasında eski bir tapu buluyorsun ama üzerinde sadece bir toprak parçası değil, bütün bir bölgenin kayıp serveti yazıyor. Çok iyi bir benzetme oldu bu. İşte bugün incelediğimiz o kaynaklar tam olarak böyle hissettiriyor insana. Ki bugün masamızda gerçekten çok sıra dışı belgeler var. Hı hı. ExileLab Uluslararası Arşiv Sistemi'nin kurumsal hafıza biriminden elde edilen o çok özel arşiv kayıtlarını konuşuyoruz bugün. Tabii şimdi ExileLab ismini duyunca aklına böyle komplo teorileri, gizli istihbarat dosyaları falan gelmesin. Aslında burası bölgesel kalkınma politikalarının, işte ekonomik stratejilerin ve tarihsel verilerin tutulduğu bir tür küresel veri kasası. Evet, yani çok ciddi bir kurumdan bahsediyoruz. Aynen öyle. Ve bizim bugün odaklanacağımız belgeler Orta Asya'ya dair Halklara Vatanı Geri Ver isimli bir hareketin vizyonunu detaylandırıyor. Ya o isim de çok çarpıcı aslında. Çok çarpıcı ama şunu en baştan çok net bir şekilde çerçevelememiz lazım. Yani bu incelemenin amacı kesinlikle siyasi bir taraf tutmak değil. Tabii ki. Bu belgeler hani bir siyasi manifesto ya da silahlı bir devrim çağrısı falan yapmıyor. Tam aksine ekonomik egemenlik kavramını baştan aşağı yeniden tanımlayan çok radikal bir tez sunuyor. Biz sadece bu tezi anlamaya çalışacağız. Yani o vatanı geri ver sloganını ilk duyduğunda kulağa böyle çok hamasi, çok askeri bir yürüyüş gibi geliyor açıkçası. Haklısın, öyle bir tanısı var. Ama belgelerin içine daldıkça bunun aslında bir bilanço düzeltmesi olduğunu fark ediyorsun. Yani vatanı geri almak sadece coğrafi bir mesele mi, yoksa tamamen ekonomik bir hamle mi? Ah, tam da bu soruyu soruyor belgeler işte. Bu yüzden hani kendi siyasi görüşlerimizden tamamen arındırarak sadece sunduğu bu ekonomik mekanizmayı anlamak için inceliyoruz bunu. Çünkü iddiaları gerçekten devasa. Çok büyük hem de. Belgelerin temel kurgusu da o tarihsel bilançonun tam olarak bozulduğu anlara odaklanarak başlıyor. Hı hı. Yani vatanı geri vermekten bahsediyorsak önce neyin hani ne zaman elden çıktığını anlamak zorundayız. Kaynaklar sömürgeleştirme dönemine ait o resmi tarihleri şöyle bir kronolojik olarak listelemiş. Ne diyor o tarihler için? Mesela Kazakistan için 1731'den 1860'lara kadar uzanan bir süreçten bahsediliyor. Yani 100 yıl aşkın bir süre. Kesinlikle. Kırgızistan için 1855 ile 76 arası diyor. Özbekistan 1865'ten 76'ya kadar. Hı hı. Neredeyse eş zamanlı. Evet, birbirini tetikliyor zaten. Tacikistan 1868'den 80'lere kadar ve son olarak da Türkmenistan 1881 ile 84 yılları arasında bu süreci yaşıyor. Şimdi bu tarihler genelde okulda tarih derslerinde bize hep böyle bir devletin yıkılıp yerine başka bir idarenin geldiği yıllar olarak ezberletilir ya. Aynen hep öyle okuruz. Ama rapor bu tarihleri siyasi birer dönüm noktası olarak görmüyor sanırım. Asla öyle görmüyor. Buradaki en çarpıcı tez şu aslında. Belgeler o tarihlerde yerel halkın elinden alınan şeyin o soyut devlet aygıtı olmadığını savunuyor. O çok ilginç işte.
Peki neymiş el konulan şey? Sermayeydi diyor. Doğrudan doğruya bölgenin sermayesi. Yani toprak, su, enerji, o doğal kaynaklar, kıtaları birbirine bağlayan transit geçiş yolları ve insan potansiyeli. Vay canına. Yani bölgenin gerçek sermayesine el konulduğunu iddia ediyorlar. Sömürgecilik bir siyasi rejim değişikliği değil, devasa bir sermaye havuzunun merkez bilançoya aktarılmasıydı diyorlar. Bir dakika, yani bu belgeler bize vatan kelimesinin öyle duygusal veya sadece sınırlarla ilgili bir kavram olmadığını mı söylüyor? Kelimenin tam anlamıyla bir bilanço, bir öz sermaye tanımı yapıyorlar. Aynen öyle yapıyorlar. Yani sömürgecilik sadece gelip bir yere bayrak dikmek değildi, düpedüz cüzdanı çalmaktı, öyle mi? Tam olarak bu analojiyi kullanabiliriz, evet. Zaten vatan kavramını sınırlarla değil de bölgenin üretim araçlarıyla, o gerçek sermayesiyle eşleştiriyorlar. Hı hı. Su, güneş, rüzgar, yeraltı madenleri, bunların hepsi senin vatanın çünkü bunlar senin öz sermayen diyor tez. Bu çok radikal bir okuma. Yani bağımsızlık dediğin şey bayrak dalgalandırmak değil, o nehrindeki suyun enerjisinin kimin cebine girdiğiyle ilgili bir şey. Kesinlikle öyle. Ve sorunu böyle tanımlarsan çözümünde tamamen değişmek zorunda kalıyor. Peki ama bu noktada aklıma hemen şu soru geliyor aslına bakarsan. Tarihsel olarak el konulduğu söylenen bu sermaye bugün ne durumda? İşte raporun en karanlık kısmı da burası. Sonuçta güneş hala Orta Asya'nın üzerinde parlıyor değil mi? Nehirler akmaya devam ediyor. Madenler de o toprağın altında duruyor. Evet, duruyor. Ülkeler de hani kağıt üzerinde kendi bağımsızlıklarına kavuşalı 10 yıllar oldu. Exile Lab raporları bugünkü durumu nasıl analiz ediyor? Niye hala kayıp bir sermayeden bahsediyoruz biz? Çünkü belgeler şunu gösteriyor. Bağımsızlık kazanılmış olsa bile bu varlıklar o tarihsel travmadan gerçek anlamda kurtulamamış, devasa bir değer düşüklüğü krizi içinde sıkışıp kalmış durumdalar. Değer düşüklüğü krizi derken, Şöyle anlatayım. Raporun sunduğu veriler çok çarpıcı gerçekten. Temel varlıkların şu an resmi ekonominin tamamen dışında kaldığını veya işte inanılmaz derecede kötü yönetildiğini gösteriyorlar. ne gibi varlıklar mesela? En büyük örnek toprak. Belgeler bölgedeki toprağın şu anki değerinin uluslararası piyasalardaki o potansiyel gerçek pazar değerinden tam 10 ila 100 kat daha düşük olduğunu belirtiyor. 100 kat mı? Yok artık. Evet, 10 ila 100 kat arası bir değer düşüklüğünden bahsediyoruz. Yani kayıp sermaye eşittir bu değer düşüklüğü çarpı 100. Yani 100.000 dolar etmesi gereken bir arazinin 1000 dolar etmesinden falan bahsediyoruz. Bu kulağa böyle hani aşırı abartılmış bir rakam gibi geliyor. Sırf siyasi sınırı çizildiği diye çorak arazi Manhattan olmaz ki. Zaten toprağın fiziksel olarak sihirli bir şekilde değişeceğini iddia etmiyorlar. Nasıl oluyor bu 100 kat fark? Buradaki kilit nokta resmi bir piyasanın, bir mülkiyet pazarının olmaması. Gelişmiş bir ekonomide toprağı bankaya teminat olarak gösterirsin, değil mi? Kredi alırsın, yatırım yaparsın. Evet, kapitalizmin temeli bu. Ama Orta Asya'nın büyük bölümünde bu varlıklar şeffaf ve hukuki güvencesi olan bir serbest piyasaya tam entegre değil. Sistem kapalı olunca da toprak sadece üzerinde yaşanılan o ölü sermayeye dönüşüyor. O yüzden 100 kat değer kaybediyor. Altın var ama sertifikası olmadığı için sadece kağıt ağırlığı niyetine kullanıyorsun. İşletilemeyen bir potansiyel var ortada. Aynen öyle. Peki ya su? Hani notlarımda suyla ilgili çok daha tuhaf bir detay gördüm. Suyun tamamen fiyatlandırılmamış olduğunu, yani ekonomik hiçbir karşılığının olmadığını söylüyorlar. Evet, ekonomik sistemin tamamen dışında bırakılmış durumda. Şimdi suyu anlıyorum, su temel bir insan hakkıdır sonuçta. Ama devasa bir bölgede suyun hani sıfır fiyatlandırılmayla ekonominin tamamen dışında bırakılması inanılır bir şey. Bu hani bir şirketin en çok satan ürününü bedavaya dağıtıp sonra biz neden zarar ediyoruz diye düşünmesine benzemiyor mu? Tam olarak buna benziyor işte. Bölge yönetimleri yıllarca sosyal kaygılarla suyu bedava veya çok ucuza sunmuşlar ama rapora göre bu durum tam bir ekonomik felaket yaratıyor. Neden? Yani bedava olması halkın işine yaramıyor mu? Yaramıyor çünkü bir varlığın fiyatı yoksa maliyeti de yokmuş gibi davranılır. Su bedava olduğunda vahşi sulama yapılıyor, teknolojiye yatırım yapılmıyor. Çünkü tasarruf etmenin ekonomik bir getirisi yok çiftçiye. Kesinlikle. Artı, fiyatlandırılmayan suyun altyapısını koruyacak fonda oluşmuyor.
Kanallar çürüyor, su tarlaya gelmeden yolda buharlaşıyor, toprak tuzlanıyor ve hani demin konuştuğumuz o toprağın değeri var ya, o daha da düşüyor. Yani zincirleme bir çakış yaratıyor bu durum. Aynen öyle. Enerji ve madenler içinde benzer bir tablo var. Değeri çok düşük ve elde edilen ham madde gelirleri şeffaf olmayan yapılar yüzünden halka ulaşmıyor. Tüm bunların sonucunda da hani çok net bir fatura çıkıyordur ortaya. Kim ödüyor bu faturayı? İşte en acı kısmı bu. Faturayı sistemin en değerli bileşeni, yani insan sermayesi ödüyor. Beyin göçü yaşanıyor. İnsanlar kaçıyor yani. Evet, fiziksel varlıklar değersizleştiğinde o varlıkları işleyecek olan mühendisler, girişimciler kendi potansiyellerini gerçekleştirecek zemin bulamıyorlar. Hı hı. Ve bölgeyi terk etmek zorunda kalıyorlar. Yani o vatanın asıl serveti, en değerli sermayesi göçüp gidiyor, başka ülkelerin bilançosuna yazılıyor. Acı bir tablo gerçekten. Yani hastalığı bu şekilde, bu değersizleşme krizi olarak çok net tanımladık. O zaman yavaş yavaş belgelerdeki tedaviye, yani o asıl çözüme geçelim. Tabii orası daha da çarpıcı zaten. Bu halklara vatanı geri ver hareketinin tedavi yöntemi nedir peki? Önerdikleri çözüm aslında son derece net. Ekonomik egemenliği sağlamak için tamamen piyasa odaklı bir yaklaşım savunuyorlar. Yani öyle kapalı ekonomi falan değil. Asla. Vatanı geri vermenin yolu sermayeyi geri vermekten geçer diyorlar. Eğer şeffaf ve uluslararası bir piyasa oluşturulursa, az önce konuştuğumuz o korkunç tablo tamamen tersine dönecek. Ne olacak mesela o piyasa kurulunca? Rakamlar veriyorlar belgelerde. Mesela toprak değeri 10 ila 100 kat artacak diyorlar. Vay! Su nihayet ekonomiye, yani piyasaya dahil olacak ve israf bitecek. Enerjinin değeri 3 ile 5 kat artacak. Hı hı. O transit geçişlerin değeri gümrük duvarları kalktığında 2 ile 3 katına çıkacak. Hı. Ve en önemlisi o göç eden insan gücü var ya, onlar kendi toprağında refah üretebileceğini gördüğü için geri dönecek. Yani bu hareket o kayıp vatanı böyle silahlarla veya politik sloganlarla değil, kelimenin tam anlamıyla piyasa dinamikleriyle geri almayı hedefliyor. Aynen öyle. Tamamen rasyonel bir piyasa inşası. Değeri 100 kat artacak bir topraktan bahsediyoruz sonuçta. Yani bu gerçekleşirse dünyanın en büyük ekonomik uyanış projelerinden biri olmaz mı bu? Kesinlikle olur. Uzmanlar da zaten bunu vurguluyor belgelerde. Vatanı geri vermek, doğrudan sermayeyi geri vermekle eş tutuluyor. Doğal zenginliklerin dışarıya değil, doğrudan yerel halkın refahına akması planlanıyor. Ve peki tüm bu varlıkların değerlenmesi için hani gereken o sihirli dokunuş ne? Çünkü hani kağıt üzerinde bu 10 kat, 100 kat artışlar harika duruyor da bunun pratikteki karşılığı, o ilk adımı nedir? İşte belgeler o ilk adımı hareket kelimesiyle tanımlıyor. Hareket derken siyasi bir hareket mi? Hayır, fiziksel ve ekonomik bir hareket. Orta Asya'yı tek bir ekonomik alan olarak entegre etmekten bahsediyorlar. Ve bu ancak bu hareket kavramıyla mümkün. Biraz daha açar mısın bunu? Tabii, sermayenin, insanların, teknolojinin ve piyasanın Orta Asya boyunca hiçbir gümrük veya bürokrasi engeline takılmadan serbest dolaşımı. Hani Avrupa Birliği gibi bir şey mi? Onun çok daha bilin ve bölgesel bir versiyonu diyebiliriz. Sadece bu entegrasyon ve serbest dolaşım sayesinde bölgenin o toplam serveti 3 ile 5 kat arasında bir büyüme gösterecek diyor belgeler. Buradaki hareket kelimesi gerçekten çok vurucuymuş. Yani sadece insanların sınırları geçmesi değil de hani fikrin, teknolojinin, paranın böyle tıkanıklık olmadan akması. Aynen öyle. Şey gibi sanki hani damar tıkanıklığı açıldığında vücudun aniden böyle canlanması, kan akışının hızlanması gibi değil mi? Çok doğru bir analoji. Ekonomide biz buna bölgesel sinerji diyoruz zaten. Belgelerde bunun neden tam da şimdi, yani şu anki konjonktürde yapılması gereken stratejik bir değişim olduğu özellikle vurgulanıyor. Neden şimdi peki? Çünkü eğer bu 5 ülke tek tek, hani izole, kapalı pazarlar olarak kalmaya devam ederse, o küresel ekonomide bu değer artışını asla yakalayamayacaklar. Ezilip gidecekler yani. Evet, karkalanmış pazarlar olarak o değersizleşme sarmalında eriyecekler. O duvarları yıkıp
O serbest dolaşımı sağladıklarında ancak parçaların toplamından çok daha büyük bir zenginlik ortaya çıkacak. Gerçekten büyüleyici bir vizyon bu. O halde bu masadaki yoğun sohbetimizi, bu bilgi bombardımanını yavaş yavaş şöyle bir toparlayalım istersen. Tabii ki, harika olur. Exile Lab arşivlerinden çıkan bu çarpıcı vizyon, aslında bize sömürgecilikle kaybedilen şeyin devletten ziyade sermaye olduğunu söylüyor. Kesinlikle birinci büyük tez bu. Yani toprak, su, enerji, insan ve bu varlıkların günümüzde piyasa dışılığı yüzünden 100 kata kadar değersizleşmesi sorunu var ortada. En büyük kriz de bu zaten, değer düşüklüğü krizi. Ve halklara vatanı geri ver hareketinin çözümü de bu serbest piyasa ve bölgesel entegrasyon yoluyla, yani o serbest dolaşımla bölge servetini 3-5 kat arttırmak. Bütün plan bunun üzerine kurulu. Bütün övüt ne olacak bu? Siyasi retorik yerine tamamen rasyonel bir ekonomik akıl koyuyorlar masaya. Ya bu incelemeden sonra açıkçası benim aklımda, eminim dinlerken senin de aklında şöyle bir soru kalıyordur. Nedir o? Eğer gerçek egemenlik ve o kutsal saydığımız vatan kavramı, hani haritadaki sınır çizgilerinden çok, ekonomik kontrol ve o varlıkların doğru değerlendirilmesiyle ilgiliyse, Hı hı. acaba dünyada tarihi olarak sömürülmüş o diğer bölgelere, Afrika'ya falan baktığımızda da, onların da asıl ihtiyacı olan şey, siyasi bağımsızlıktan ziyade, hani kendi sularına, kendi topraklarına ve beyinlerine biçtikleri o ekonomik değeri geri kazanmaları olabilir mi? Yani siyasi krizlerle boğuşmak yerine asıl bu ekonomik revalüasyona ihtiyaçları var diyorsun. Bence kesinlikle öyle. O zaman biz bu derin soruyu senle baş başa bırakalım bugün. Belki de dünyayı okuma şeklimizi tamamen değiştirecek o anahtar buradadır. Başka bir sohbette görüşmek üzere. Ana taparağa, ana dinleyiciler, dinleyendirler. Dedim Tayda- dinleyentiniz. Şu tayda neme, gowu soragy neme diýdi. Iň soňunda ýöne şu soragylara gelmezden ozal, vatanymyza gaýtaryp beriň zadyna gelmezden ozal. Bize aýdalyp gelýän neme bar, propaganda bar. Şol propaganda ynanýanlara häzir düşünüksiz bolmasyn diýip bir kagyz şunda da neme deli. Hani bize imperiyalar gelende diňe döwleti ele geçirmedi, bütün sermayeni ele geçirdi diýip aýtdy da häzir nemede, tekstde. Şimdi bize aýdylýan nemede propagandada tam terside. Ana bize tuvalet getirdi diýdiler. Şonuň üstüne de bir kagyz aýdyp geçeli, ondan soň asıl temamyza geçeriz. Şu propagandany ine bar edilýän nemeni gizlemek üçin aýdylýan eken. Şona göz yetirseler has neme bolýar da? Edýän işleri yzy giderligi belli bolýar. Näme üçin edilýändigi. O sizin dinlediniz, o näme düşünen bolsaňyz, hani sizi dinläli. O. Siz näme düşündüňiz? O, bundan halk näme düşünýär? O, şoňa geçeli. Ýöne meseleler, büyüklü mesele. Şu meseleler çözülmän. Yani Moskvada gararat talap ýören, Türkiýede garar bakyp ýören, nemeleň soňu gelmeýär. O sizin aktyklaryňyz, sowluklaryňyzam şol işler bilen meşgul bolmaly bolýarlar. Bu da yani çözülmedi ýalak zat däl. O ýöne näme üçin çözen oklar diýip bir soraw berip biler ýalak ýagdaýa gelmeliler millet. O ni şu zatlarda näme düşünýäniňizi dinläp, o bize o şoňa öwrärak tema aýrelýän gollasaňyz ýigitler. O pikir O, sapar ağa. O, Her sapar seni gürledip durmaly, biz hem gürläli. o şeylerek bolsa gowy Şeyler hak bolsun. Abdurrahman, aýtjak nemeň barmy? Buyur, sen başlaver. Onda men başlaýyn, ýanky seniň tuvalet getirip berdi diýenleriňe pikir aýdyp geçjek. Ine gündelik durmuşda da bir ýagdaýy, birinden bir zat eşden wagtyň dogrudan ynanylýan däldir. Owa, bize
tuvalet getirip berdi Ruslar diyen vaktıňam dogurdan ynanmaly däldir. Eleştirel düşünmek, kritiçiski Rusça aýdylanda düşünmek Hmm. zat var adam zatda. Ne şunu her zaman ulanmalıdır. Ya da şüpheli yakınlaşmak diye bu inanmazlık manysine gelen ok. Bilýänler biler. O şo taýa şonu aýtmak isleýän, ýani olar tuvalet getirip berdik diýip bilerler. Aslında bizim tarihimiz bilen olaryň tarihyny ýan-ýana goýsaň, bizinki hem uzun hem çuňur, hem gaty ýerden gaýdýa-da olar. Ýok wagty bizler bartyk, ýani bizim atalarymız bartyda. Hı hı. Ya da Sapar Aganyň aýdyşterim bilen, degim bilen aýtsak, şu türki ýurtlaryň taryhyny tarihten aýyrsaň, gaty bir zadam galanok tarihte aýdyljak diýiljek. O taýsy şeýle indi temamyza gelsek, temamyzdan ady watanymyzy gaýdyp beriň diýe. Bunu aýdyp bilmek üçin ilki näme zady ýitirenimizi bilmeli-de. Nädip ýitirenimizi bilmeli. Bunu dolu tarihi aýdyp nämede oturjak däl, ýöne kän aýdyldy. Ýani bu taýda tarihi öwrenmemizin gaty önemliligini aýdyp geçmek isleýän. Tarihi öwrenseň, nämämiziň barlygyny, näme zady ýitirenligimize göz ýetirengi. Näme göz ýitirenige göz ýetirdikden soňra sorap bilýäň-de watanymyzy gaýdyp beriň diýip. Diýmek bir alan bolýar-da elimizde. Bunu gaýdyp sorap bilýän bolsak, sorama hakkymyzyň barlygy şo taýdan gelip çykýar. Diýen aýdyp geçdiň Sapar aga ne Moskwada garar salap ýördiýdiň. Hakykatdan hem şeýle. Hakykatdan hem ýyldaşlar. Özbegistanly, bilmedim Gazakistanlılar hem bar. Türkmenler var. Russiýada, Moskwada işläp ýörler. Täjikler, Täjikler var, Kırgızlar var. Ha. Nädip şeýle bolýar? Nädip beýle bolýar diýip bir ýüpüň ujuny tutup gitseň izarlap diýär. Bir ýere barmaly-da. Türkistanyň hem potensialyny aýdyp geçdi şu wagt Sapar aga. Bu bir Sapar aganyň pikiri däl, diňeje. Bu näme dilen? Näme diýer? Üstünden işlenen belgeler. Bu Sapar aganyň näme diýenleri. Rahat barlap bilýänsiňiz. Gaýnaklary var, düýbi var, kökü var. Howadan alyp aýdylan meseleler däl hakykatdan hem bar. O taýsy da şeýle. Hani şu wagt Täjikleriň, Rus, Özbekleriň, Türkmenleriň Moskwada işleýän hiç kim inkar edip bilýän däldir. Diýmek olar o taýda işleýän bolsa, diýmek bizim ýurdumuz Türkistanyň ýurtlary elden giden bolýar-da diýmek. Şeýlerak bolmaly bolýar. Bu işe şeýle seretmeli. Ondan soň Aziz Bey, tema boýunça bir Hı hı. soragym bar. Watany Yzyna gaýdyp beriň diýäs. Ýöne şuňa soragym sorap bilerler-de häzir nemeler. Garaşsyzlygymyzy aldyk, ýene näme aldyk, muny aldyk. Endi garaşsyzlygymyzy alanmasak, watanymyza izni alanmyz bolan dälmi? Bedim halkdan sorak görme. Ýok, bu taýda biziň aýdyp geçen nemämiz aýdýandyr. Ýani watan diňe bir eliňdäki pasport däl. Bütün nemeler, resurslary bilen. Şoň içine adam resurslary hem girýär. Hemmesi bile watandyr. Ýaňy ses ýazgymyzyň içinde aýdyp geçdi. Watan garaşsyz bolanda nälik bolýar. Ýene de näme aýtjakdym? Toprak meselesinde bir näme aýdyp geçecekdim. Şu wagtky näme diýär, diktatorlar ýa-da baş diýip otur saýlananlar diýelim. Şu Türkistanda, Orta Aziýada kılar. Toprak paýlanyp berilende halka şu wagt ogurlayanlardan kän etse hem alıp biljekler, ýani şoňa da kellesi işläni ok diýjek bolýanym, ýani bu taýda ogurlasyn diýemok elbetde. Ýani halk toprak
bizim yıllar, asırlardan beri bizde bolan, bizim ata-babalarımız şo taýda ýaşapdyr. Göçebe ýaşapdyrlar, ýaşapdyrlar. Bu topraklar elimizden alındı. Vatanımızı gaýdyp beriň diýmemiziň sebäbi şo topraklary izine beriň diýmek. Bunu bermeseň näme bolýar, nämeler edipdirler, nähili aýylganç. 150 ýylda nähili aýylganç nämeler bolup geçipdir, ýagdaýlar. Olara aýdyp geçdik biz geçen sanlarymyzda. Oňa da derin girip uzadyp oturjak däl. Häzirlikçe men şular aýdaýyn. Ýene-däm soň sorak pikir bolsa dowam edeýin. Ben sorum var. Näme? Aha. Belki de ikiňde de bolmagy mümkin. O topragy halka bermediligi, yani şuloň näme bahanalary var? Yani gaatlarına sen diktatör diýdiň ýa-da yani prezident diýdiň ýa-da ýene atlar näme bolsa önemliler yani hökümet diýeli. Topragy halka gaýdyp bermemediligi näme Sebäbine düşünüşler var. sebäbine bilmedim. Sebäbine bilmedim. Ýöne bahanalarını aýdaýyn. Hadi. Toprak döwletiň bolmaly diýe. Döwlet kim? Döwlet hem şu propaganda kanallarynda görkezýän iki sany näme IQ-sy düşük adam. Şo diýip görkezýärler. Men aýdaýyn, demlän bolsaň. Ularyň saparaga gaýdyp bermene hiç hilek bahanalary ýok. Bermemezlige hova. Yalandan alıp barýan siýasatlaryna göz öňüne tutsak hiç nemesi ýok. Yani biz milletçe, biz iň watançy diýip öňe çykýarlar dänim. Neme diýerler, hereket edýärler. Hiç hilek nemeleri ýok bularyň. Bahanalary ýok bermezlige. Yani halkyň hem dolu şu öz topragyny gaýdyp almana haky var. Ýöne halk alyp bilýändir, biri getirip berýän däldir. Ýewropada getirip bermez. Hiç bir adam hukuklary bilmem nämeler. Sen isländen soň arkaňda belki durarlar. Ýöne sana getirip berýän däldir. Bu bir näme söz bolsun meniň pikirimçe. Esasy bir lozung ýalyk. Näme sebäpden beren oganda özüňiz aýdaýyn. Ben aýdaýynmy? O menen bilemok näme üçin beren. Bermeýärler. Beren oklar, beresim de gelen ok diýerler. Bir zatdan gorkýan Şeýle bolmaly. bolaýmasynlar. Ha? Bir zatdan gorkýan Ha? bolaýmasynlar. Näme? Şu meseleni dolu o gözüňde tutanda. Şuloň näme sebäpli ýolbaşy bolup bilýänli, o bir gelen soňam oturýanlyklarynyň büyük sebäpleri o şunu bermän saklap bilýän bolsalar oturup bilýärler-de. Berjek bolan oturdan oklar mukandýan. Şu sebäbi bir däl, iki däl, 5 tane o Azerbaýjanda adalan alty bolýar. Azerbaýjana ýoşuk bilen ýemleme diýen. Döwlet. O akıl yetmedi alaklı adam däl, sebäbi ummaty baýlyk da. O baýlygy bular özleri yaradyp döredip bilen oklarda. O bar zady. Bu täzeden döretmelim däl. Bar datlar. O toprak atyrlar oý bar. O günümizden bar, ýelimiz, tüweleyimiz o. Kışımız ýazymyz hemme jeti mevcut. Ýöne şonu guramoçuluk bilen bermäge o şonu akyl ýetenok diýsek nähilek bolýar. Ondan olar näme barada? Taýt o diýerler ýa kellelerini agyr diýerler. Ýagalady diýerler. Bu giden ferişte o sororyalyk ferişden halky berip bilýärlermi şular? Başga ýerden bir gazanyp şoň üstüne doldurup bilýärlermi? Trilyonlap, deme? Ferişte trilyonlap. O şu trilyonlap ferişden bermän o bu halky o
Moskvada köçe tüpüp bören, howlu tüpüp bören, gararıktılap bören edip. Depelep bölürde. Ya da Türkiye'de ondan bundan garra feredip birinin hizmetini edip halkın kemdi diyerlerde. Bunun uğurlarını yani emedenim hiç. Bunun halkın mertebesini depelemek o bedeli katı ağır olmalı kan yani benim fikrimce. O pul uğurlarından ya da uğurlu edenden hep ağır. Hakiki. Bir halkın mertebesini depelemek o adam bir mertebesi bilen adam da Hı hı. Hı hı. olmasa o untan demedi. Kıyın. Oha. Menen bir näme aýdaýynsa paraga Yani? şuýda mümkin bolsa. Ine imperiýa diýdik. Owa Rus imperiýasy. Bir imperiýa özüniň nemesinde ýani Orta Aziýanyň her ýurda bir nemesi edipdir da gubernaýalyk edip ulanýar da başyna adam Arkadağ diýdi, birine adam Beýikdepe diýdi, şuňalyk atlar bilen neme goýýar. Indi şöyle seyretsek, bir imperiya aklı başında ya da has köp bilen adam şu taýyk getirmez ha, doğru mu? O Doğru. taýykdyň aýdan ne edýän, diýenini edýän adam getirip goýar. Diýenden çykmaýan. Owa bu taýda näme getirecek boldum? Halkyň gözüniň öňünde şu liderleri meşruiyet nemet diýerler. Meşruiyet bolanda şu liderin güýçlüligini kabul etdirýärler diýen türkmençesi halka. Şollum neme edip durda halkyň özüne ziýan bolup işläp dur. Yani halk şonu kabul eden üçin şolar şu taýda bar bolup bilýärler. Diýjek bolýanym. Halk haçan şolary kabul etmedik, yani güýçlüligini kabul etmediği günü olar o taýda neme edip bilen ok. Edil şu wagtky günümizde, şu wagtky giýje gündüzde dünýadaky bolup geçýän ýagdaýlarym göz öňüne tutsak, şu wagt Rusyň gelip misal aýdýanda Türkmenistanda halk ayaklansa, Özbekistanda başga ýerlerde halk ayaklanyp öz ýurduny hukugyny talap eden wagtda Rusyň gelip müdahale etme hem güýji ýok, hem haky ýok, hem de Mümkinçiligi ýok. mümkin hem de mümkinçiligi hem ýok. Şu taýda saklap durany näme diýemem? Sekel bir nemede galdy diýen ýalyk. Bir tary saklap dur diýen ýalyk nemede durda şu wagt. Hı hı. Şoňa alarak görýän. Dinleyijilerimizden pikirini beýan edipdir. Halka toprak Hı hı. berseň, erkini eline berýän. Soň öz ykbalyny özü kesgitläp bilýär diýär. Owa. Bolmasam şeýle, Bol şeyle de mi? Başka bir kefitlede ne aylak olur? başga biriniň aýdyşaly bolar. Diýmek şondan korkýan ekenler-de. Diyemem. Bu da atlar yani bizim üniversitelerimizde de atlarımızda okudulmalı, demedilmeli zatlar. Bunlar umumi nemeden de bir elementar zatlar da. Hı hı. Hı. Yani bir Türkmen için çalışırımlı. Yani Sovyet nemesi savok diye de. Elinden hususi nemesini alınan bir arka Sovyet adamının nemesine düşüncesine sokmak katı kıyın zatlar bu zatlar. Hı hı. O toprağın hususi eğçilikinde bolondan veya eylep golyanlığını düşünmesi kıyınla. Şonu düşündürüyordu da şu potrotu az verdin, kan verdin deyip şonu iyi diyorlar da. Şunu deme. Yani şu toprak hususi eğçiliğe geçmeyen bir badır iqtisadiyatını kuruwan bolonok. Ona şu badır iqtisadiyatının işleyen yerlerinde seyretseňiz hem yerde toprak iqtisadi dolanışın içindedir. Hususi eğçiliktedir. Şweýetde duruşuna tokoy da 85% territoriyasy tokoy.
Hı hı. O devletin tokoyu yok deneyalak. Hemmece tututu. Olsa burada çıktı. Olur da yani bir aksanerin nemedir o devlet bir şoloruyalak demen aksaner kampanyanın içinde devlet vardır. Şundalak Hı demek. hı. Hı hı. İştat bulunu o. O deme iktisadi dolanışa giriyor. O milyarlap pul var. Yani Türkmenistan'ın teritoriyası o 489 kvadrat kilometre şeyler. Hı hı. Hı hı. O son bir pulu öğrendi. O şonça pulun 100% bolmasa da belli bir bölümünü yani peçat eden de pulu. O son yem demesi var da. Abi piçeyniyeti var. Şu pul bağlarda dolanıyor da. O da halkın elinde. Hı hı. Yani şu trilyon yer bakatı bir trilyon dolar oldu. Şu trilyon dolar halkın baylığı, halkın elindeki pul. Şey deyip düşünmüyorum. Saparağa öňem bir neme edip geçipdik. Aýratyn bu toprak temasyna aýdyp geçipdik. Ýöne nädip trilyonlap ölçäp bolýar şondan bir ýatladyk geçseňiz. Toprak diýilende bir gurak galan ýeri gözüňe gelýär-de adat adamı. Nädip şonu Ya deme, trilyonlap ölçäp bolýar. onu ne deme, ben statistikaları neme deyin ben, ya tapsam. İstanbul'a bileýäňiz şeyler mi? Awa. Hı? Hı hı. O İstanbullu şehrin ortaragyna 1 hektar yerin bakadyň näçediň bilýärmi? Ýok. Bilemiz yok. Yüzläp milyon doldurdu. Hı hı. Ýöne 5-6 dönüm 50-60 milyon doldur. Hı hı. O birinin yere. Awa. Hı? Hı hı. O birinin baylığı. Son Ýaşaýyş tapyp jaýynyň ofislere çeldi. son bakar näçe bolsa o belli bir nemeleri var. O şonala kredit alyp bilýär, tatyp bilýär. Hı hı. Hı hı. O halkyň paýlygy. Awa. Ödem soňky 10 ýylla şoň ötüşini o nemetseňiz statistikadan sorak görüň nemeden. Onu näşetde galandyr. Bagaty galýada. Taşkentin içinde 1 hektar yer bagaty. O şu an 2 milyon 3 milyon dolardır. Hı hı. O bar bagaty, yani administratif bagaty, bazar bagaty derler. O yani devlet şunça olmalı ya, şunça oluyor da. Yani bazar tadyetine geçendi. Ya 10 isteye 100 isteğalar. O da halkın pulu. Onu Awa. bir başka bir yeri nemet bilen o şu halkın Oo. eline nemet. O. Ödüm elimde ama ösyen. O Hatta yer dip toprak dip dedin ya partikül börlün yeri dip o hocalık için ulan börlün yeri dip düşünme. Oo, Daha bizim fabriklen adamlar da aşağı şonu turnalaktır. O ne istedik şehirler ul şehirlere hatem kummattır. Son 50 o İstanbul yalak yerde 60% binan toprağın bakattır. Hı hı. Hı hı. Ne o gök dilenler var adam. 20 etaj, orta etajlı caylar var. Awa. O ne 200 milyon dolar şolong Giden baýlyk. demeti. Doğru. Şoň ýarty o toprağın bakattır. O toprağın beýeti bir demedir. Bir adamdır. Hı hı. O Türkmenistan'a da şondalak bolar. O İstanbul'un ki alak kımmat bolmasa bärýän bolundy. Awa. O pula. O baýly on ykdysady dolanşykda näme üçin çykarjak? Oň bir sebäbi bolmaly. O toprak bu halkınki
Şo toprağın eýeti bolman bu halyk ýurduny eýe bolup bilen. Hı. Yankı O biz Aydıç. yankı öňkü nemede Badar güni 75'imizde o yankı döwleti ele geçirme barada gurrun etdik de. Türkmenistan'ın döwleti ele geçin. Hı. Ýadyňyza düşýän. Bir hepde boldy da. Hı hı, hı hı. Owa. Ha? Owa. Ýurduny kimiň elinde? Şonu bilýänsiňiz öýdemi? O ýurt siziň eliňizde derdi. O siziň nämeňiz bar? Toprak barada gurrun etdik de toprağımız ýok. Ha? Owa. Toprak siziňki däl. Hiç. O siziňki orada bazarda satyp bilerdiňiz. Bazara çykaryp bilerdiňiz. O ataňyzdan galan tapy Hiçbir yerinde yok. hiç ýeriňizde ýok. O şo tapu bolmasa tek tarihiňi gurrun edip bolan ýokda. Ne Türkiýede tapu sistemati bardyr. Hı. O şoň bilen yani Osmanlı tarihine sen 5-6 ýüzlap aňryk iňip bolýandyr. Köküňi bilip bolýandyr. Ýegden gelip näme? Suudname hökmünde neme diýär-de? Hyzmat edýär tapu. O tarih Hı hı. ýazy Hmm. hemen. Köküň. O tende şo var ne soran ne Sovet adamlarından torak gör. Yok. O Sovet döwründe de döwletinki bardy. Umumy opşy. Ya döwlet kimki? Olam Neme? gyzykly soru. Menden bir zat goşaýyn şöre. Yine käbirleri şeýle diýip bilerler. Yine şu wagt Türkmenistanda yerimiz var, üstüne jaý saldyk, soň satyp otyrs. Birlerine satýarlar da. Mantygam biraz näme? Türkmenistanda gelýärler başga ýurdaşar ýurda. Köplenç Türkiýe. Puly berip şo taýdan ilki yer alýarlar ýa-da bardyr yeri üstüne jaýyň fundamentine, kerpiçine, şypyryny ýarymlandan soňam satmana neme diýerler? Köplenç şeýler akdyr. Näme sebäpden? Şu şekilde satyp bilýäs diýip bilerler aslında ýöne tapulu sisteme bolanda ýa-da yer seniň toprak seniň elinde bolanda birinciden sen ýurduň daşyna gidip işlemeli däl. İkinciden hem sen elinden hiçbir yani şol ýurdun içinde hiç kimiň elinden topragyny alyp bilmeli däl hökümet. Yani şeylerek ölçenmeli. Şu wagt edil satyp bilýäs biziňki ýalak görnýändir aslında. Buldozer gelýänçe gelenden sen hiç sat edip bilmeýän. Derdiň hiç kim aýdyp bilmeýän. Bunu näçe nemelerde Altyn Ağa aýwanyň ýagdaýynda nemetdik, göz ýetirdik, gördük. Hı hı. Owa. Ya Türkmenistan'ın kanunları boyunca toprak satmak, demetmek hukuku yok adamlar. Şöyle şu altın geldin demetine işlemde çıkardık şunu. Owa. O düdüğün Soňam yok. ýanky. Owa, soňam ýanky aýdan ýerine neme deýin, biraz açaýyn saparaga, biraz üstüne merak galdy. Sen esasy nemesini aýdýaň da, ine İstanbul'da bir hektaryň bahasy näçe diýdiňiz? O näçe $1000 diýip aýdyldy edil. Milyon oldu. Milyon. Owa. İstanbul'da sehel deme milyondur. Men şol ýeriň näme üçin $1.000.000 aýtmak isleýän, belki bilýänler bardyr, bilmeýänler bardyr. Ne şo taýda şol şäheriň orta arasynda bolanlygy sebäpli gapdalynda, ýanlarynda okuwlar, jaýlar, megapolis dik geçýär-de İstanbul. O ulaşım bar, okuw bar, teatr bar, gezmek üçin o magazinlar, alışveriş merkezleri gaty ýakyn bolan üçin şo derece gymmatdyr bahasy ýeriň. İstanbul'un çetrağındaki baha bilen merkezindeki baha bir däldir. Bu da bazar iqtisadiýetiniň yani nemesinden gelýändir yani. Bizdeden bar bahalar Aşgabatda jaýlaryň ýa-da nemeleriň bahalary. Onlar yapay bir şekilde hökümetiň belli ýerde hökümet edil nemeýe ala gedip görkezmäne çalışýarlar.
Yani şol sebepten bahalar gymmatdyr. Biram şunu goşaýyn, Türkmenistanda çet yerlerde ýaşaýanlar belki bilýändir, ýazyň kommentariýada. Ne Guşku bardyr, Köýten dag bardyr. Ýa-da Daşoğuzda çet bir emani gözüňize getiriň. Şo taýdaky adamlar merkeze gidip ýaşamany isleýändirler, ýagdaýy bolsa gidip ýaşajaklardyr. Ama sebäbi çet ýerde ýaşamak neme däl ýani? Artık kıyın diýeýin ýa-da ulaşım ýok, hastane ýok, Türkmenistanyň şertlerinde zat ýok. Yani diýjek bolýanym, merkeziň bahasynyň näme üçin gymmatlygyny aýdyp geçmek isledim de. Neme bilen, misal bilen. Yo, onun okey, onun da yani halkım düşünýändir. Yani ondan başta. O men hem düşündüm. Näme ýeriňizi 1881-nji ýylda aldyrdyňyz. Ol ýa-ni imperiýa ýykyldy. Indi bunu gaýtaryp ýygyna bermeli. O şonu näme üçin beren oklar? Mesele ne şo taýdy. Owa. O bahanalary näme? Ya yıkılan ok mentek. O yıkılmadık bolsa onda yıkılan ok diýin. Owa. Döwleti O izin halka aldık, näme üçin gaýdyp beren yok diýen. garaşsızlygy aldık diýen bolsalar onda topragy näme üçin alyp bilemez ýok. O bahanasy näme? Oňa bir delil gerek. Ya men gowulonýan diýip bilýärmi? Peýda getirýän diýen. Han peýdasy. Bolýaýyndy saparaga bu neme? Toprak meselesi diňe bir sany. Owa. Watan diýilende beýleki nämeler bar? Başga Hemme zat. nämeler el alyp bilersiz? Watany Yani- gaýtarmak diýende. Hani siz aýdyň. Men aklyma ýene suwum gelýär. Owa. Toprakdan soň. Owa. Su resurslary bolsun, şo suwdan elde edilen peýdalar bolsun. Häzir halkyň eldemi? Yok. Suwun eýesem yok. Owa. Suwum yok. O Türkmenistanda su problemasynyň ne derejededigini göz ýetirip bilýärmi? Ýok. O soňun Irak barjagynyň biraz demesini görüp bilýärmi? Habar kanallarının paylaşıyan habarlarına göre bir azyrak nememiz var, göz yetimimiz var. Häzirki ýagdaýy gowy däl, gidip barşam, gidişaty diýe. Gidip barşam gowy ýere giden ýok. Sebäbi o taýda Guştepe kanala işlenip başlandan bäri, gazylyp başlandan bäri %30 azaldy suw. Bunu näme diýmek? Türkmenistandaky 3 hojalykdan biriniň suwsuz galmagy diýmek. O taýda häzir Ýöň näçesi galypdy suwdan. Onu bilýärmi? Öňki problemalaryň üstüne şonça. Ýa-ni ýakynda neme geldi? Habar geldi. Balkan vilayetinde eýem uruşlar gidip dur. Neme suwun üstünde. Şo taýdaky el ýetýän adam özüne tarap urukdurýar suwu, galynlar meýdançalary nemele otrat diýämi? Şo meýdançalary eýem gurak galypdyr. Ýöne neme Özbegistanyň ýagdaýy hasam beter. Olar azaltmak nemese 3-den 1-den hem köp bolmaly da olara ýetýän täsiri. Türkmenistan bir näçe suw alýar o taýdan, Ammy derýadan. Şonky gaty uly mesele Orta Aziýada suw meselesi. Onu çözmek üçin şulan bir konseptleri ya da programmaları ya pikirleri baýan Ýok, ýok. sonra berip bilersiňiz. Diňe sahnalaşdyrylan o taýda oturup geldik, bu taýda muny dinläp geldik diýilen sahnalaşdyrylan nemeler bolýar da şolar bilen çözülermika diýip bak gelip durlar, häzirlikçe bir çözüm ýok. Owa, üstesine dem Altınasır Kölünem hasaba goşsak bulardan peýda däl ziýandan başga bir nemäň ýoklugyny dolu göz ýetirip bilýäs. Onu goşşakdym. O ýene beýleki problemler
yine geçen men ayda innemeni aydık geçtik Saparağa. Hı. Nevit gaz, Hı hı. yer astı baylıklar deyip aydık geçtik de. Kän sanlarına takik. Bu Doğru. bir neme der. Owa. Yalandan hasaplanan bir sanlar däldir, takik sanlardır. Owa. Neme dämese. Hemen dogry diýämi türkçesi. Şu Nevit gaz, tebigi baylıklaram watana değişil diýip pikir edýän mene. Owa. Owa. Şolaryň pullary bize gelýärmi? Ya Gelmeýän pulu bolsa nädik diýmek. gelmeli? İlkulak şoňa nemedeli? O pulu nädik gelmeli gelenne? Nemäni? Salgydyň üstü bilen gelmeli. Ona maýdyk Owa. geçdik. Owa. O salgyt Onun barmy? geliş sistemi. Geliş sisteması yok, salgyt yok. Baylıkların pulu bize gelen ok. Gelip şöyle bankın üstünden ama aylanyp geçen ok. Bankam yok bizde. Owa. Yani şu zatları hemmesini häli ýene de aýdylmadyklary göz öňüne tutsak, watan elimizde mi, däl mi? Owa. Has nemetse bolýa, göz ýetirse bolýa diýip pikir edýän mene. Üstesine bizim yurdun başında işläp ýörmämiz hem. Ha, öz watanymyz bar bolsa näme üçin watanymyzda işlämiz ok? Ýene de ýanky ýere dolanyp gelýäs. Topragymyz bizinki däl. Yok, Suwumuz şonu Alman bulun elinden watanyňdy alyp bilenok. Bu bir önemli nemesi meselen. Yani problemaları adak geçti ya, su probleması gittiğince elbetleşiyor. Onun iqtisadi problemalar, işsizlik deydik, yine sağlık deydik, böyle ki. Şolong birem çözülmesi mümkün değil. Şu meselenin çözmen. Şonu biliyorsunuz mu? Yani bize doğru, düşünýäs. doğru bazı iqtisadiyetine geçmen, o bazı iqtisadiyetine geçmek için toprak hududu geçire geçmeliler. Çok geçmen o eylekten geçip bilen nokta. Onu kanun meseleleri o iqtisadi neme geçmelidir. Bazı katnaşıklarına. Şoňa geçmen beýlek problemler hiç birini çözüp bolanok. Sizin işsizliğiňe hem çözüp bolanok. Bular näme üçin otur? Diýilen toğra orta çykýar-da. Nädip oturup bilýärler? Diýilen toğra var. Nevitden gadan gelýän pul var. Radaçyk. O şondan bulara pay berilýär. Bulara ýetdiýär. Rahat ýetdiýär-da. Hiç nemesin. Şu derece arzanmy diýär. O Nevit gadyň Türkmenistan iqtisadiýetinde näçe prosent tutýandym, Türkmen kän bir gyzyklanyp gören nokta. O eksportyň 92%. Nevit bilen gadyr. 71% gaz, o 22% nevitdir. O tide gelýän daşynlar gelmeli pulun, o 92%. Oňa da halk gatnaşmaly. Yani siyasete gatnaşmaly diýerler. O 92%'inde halkyň gatnaşma haky ýok. Bolmady 30 ýyllap. Pulun gelmeýänem şondan. O halky değişirler. Bularym şu taýdan o geren alýar. Bulary bolýar. O halk suwsuzmy, doktorsuzmy, howa terwetmi, ýeri şorlaýanmy? Bular piňnedi däl, bolmalym däl. Da şolary ala adamyny arkada etip goýýarlar. Harkaňyzdan ursun diýip edýärler-de arkada. Emmece boş yani propaganda. Aňyrtynda hiç zat ýok. O döwlet institutlary var da. Hemmecenin içi boş.
O meclisinden başla halk matlağında çenli. Hayisi kuroman tut içi boş. Üniversitet institutlarını çenli. O bilim bilen adam iyisi yok da. B harfi yok. Bilim bilen de. O nämeden bilýäňiz? Ne ekrandan şu Türkmenistan iqtisadiýatynyň nämeden gurrun etmeýän boldylar diýmek şol predmet ýa bilgi bilim ýok diýmekdir. Ya da hukuk barada ekranlardan hukukçular jedelleşmeýän boldylar, bir zatlar gurrun bermeýän boldylar. Ýok diýmek. Ýok bolan soň ýok bolar ekran. O bag bolsa eşderdiňiz. Biz hem görerdik. O ýalňyş diýerdik, dogry diýerdik. Käsini öwürdik, käsini kritikawat ederdik. Hiç zat ýok bolmaly. Bir ýanky üniversitetiň professorynyň iqtisat barada bir zat düşündirenini zadyny eşitip bildin bir telewizorda, radioda, gazetde, jurnalda bir ýerlerde. Hiç. Ha? Diýmek ýok. O bag bolsa bir ýerde çykar. Bilgi diýilen zady o ýorgun aşanyny saklap bolan o, keçe aşanyny da saklap bolan o. Diňe sahnadan ibaret ne geçenlerde zat görüpdik, bir video görüpdik. Sosial mediada, o Hytaýyň sosial mediasy TikTok'ta. O taýdy näme diýe? Aýne Jenaýat kodeksine göre şeýle etmek bolanok, beýle etmek bolanok diýip diňe şo taýdaky söz azatlygyny ulanmaga çalışýan adamlary baskı üçin ulanýarlar. Ay seniň edýän, ine seniň paýlaşýan videoň şoňa garşy, seniň edýän zatyň şoňa garşy diýip diňe söz azatlygyny ulanmak isleýän adamlarda gorku döretmek üçin ulanýarlar. Başka zat üçin nemedilen ýok o taýda. Aýdyşyňyz ýaly özleriniň resmi kanallary bar. 6 sanym, 7 sanym kanallary bar. Olaryň hiç birinde hiç gelip böyle medeniýetli oturup zibat eden ýerleri ýok. Şolon ýerine o bir etmeli bolýarsa, şu wagt ben edip ýören zatym şu Türkmenistanyň o Ilymlar Akademiýasynyň ýene şoňa meňzeş üniversitetleriniň zatlaryny etmeli, gurrun etmeli nemelerini o. Halky bilgilendirmeli. Ha? Owa, saparaga ýa oňat ýere geldiň. Ine hiç bir guramasy ýok, içi boş diýdiň-de. O. Hemmesini jemläp alsaň diýmek ýurt ýok bolýar-da bizde. Känigeze gaýdyp geçdik bunu. Ho. Bizde ýurt ýok bolsa biz nämeden çekinýäs, nämeden gorkýas? Hani ýok bir zatdan gorkup bolarmy diýen bir soragam çykdy da mende şu wagt. Bilmedim. O Yurt yok bolsa, düzgünü yok bolsa biz näme üçin birleriniň bary alagat görkezende inanmaly? o kıyın soruları berýän mende jogap ýok. O näçe o bilemok men o näçe gorkmalygyny bilemok. Olun ýönem yani watany ýygyna gaýdyp almaly, ýeketizel özöklerim, gadaklarym, kırgızlarym, beýleklerim da watany ýygyna almak üçin yani topragyny ilk bilek, topragyny, suwuny demesini bermeli. O şonu etmen ne Türk birligi zat diýip gyýryş böler. Şolary yani halka watany bermen, birleşdirmem bolan nokta. Birleştirmesi mümkün değil. Onun o demesi yalana çıkýar. O ilki o watanyň eýetine bermeli halka. O halk topragynyň beýeti bolmaly, suwunyň beýeti bolmaly, ýerasty ýerüstü baýlygynyň beýeti bolmaly. O milletiň hem bir-birine eýe çykmaly. O hanky insan kapitali iqtisadi nemede in uly möçüri bar insan kapitali. Bizde değer ýok. Onu şu baýlyklar, yani trilyonlar hatap edende çykýar da. O elinde şu trilyonlar var.
Senem halkı o partiye gidiyorsun. Mutunu. O yıldan koğuşuna yeten ok. Hemen onu soğutsuz koyan, bilimsiz. Hemen sağlıksız koyan. Üstüne. Aç yalan aç bilgisiz. O adamlar yetişenine o neme yarayacak? Karış olmasa onun baskı var da. Köçe tüpürmeli etmeli. Onu tapsalar hedle diyorlar. Karar arttırılmalı. Bu halkın mertebesini depelemek olur için ayıbım değil. Ben yakın Türkmen'i de demedim o Beşer Respublikan hem mecetinde de değişli. Bunları oğurluğu zaten hiç. Ben onu lokan demedim o halkın mertebesini depelemek o in cinayetin ağırı o şonu bulun hem mecet cevap vermez. O gün gelir şeyle olmalı bu. O hakkı bunları hiç bilen o. O terişteleri yok, mümkünçülükleri yok orada. O başka meselede. Bir himmet var. Trilyonlap. Himmet ne diyetti. Öyle şonu berende şulon oğurlan atları var da. Şondan ettiler çeken kadarımı milyarlar. O kadananını özüne sindiriyor milyarlar. Şonu eden oklar şonu ne hem sebep var. En sorum şol. Ondan orta devletlerin halkları o yurdunu yedine talep etmedi. Şol realak bir hareket canlandıracak oluyor. Başlayacak oluyor. Yeke bir Türkmen bu başaracak işim değil. O vatanları ellerinden alınan öyle bu düğün nel 150 170 yıl. Şu iyidine verilmedik. Hiçbirine de verilmedik. Onu siyaset propaganda öyle üstünü yapıyorlar da. Ne verilmedin sebep soğuk nabatı şu sıfırlan hem de çeti. O ölü kapitalli trilyonlar. O şu arada ben olur monografi yazdım. Demonetizirunlu Türkistan'dı. O kitap edip çıkaraymalı tayin. Dedim umması var. Trilyonlar. Hem mekşadi yetti. Sapara o taýdaky neme sanak geçenlerimizden beterem tebiği yine nemesi var da güneş enerjisi. O. İň sizin kıyalı soğuk bir yurtlarda da güneş enerjisini nemäçi öwrüp bolýar-da monetizasiýa edip bolýar. Bizimki ýaly Ben iki ayımda da üstüne elektrik o pulgadan yan. menem şonu aýtjakdym ine. No. Bizim Türkmenistandaky ýaly giden neme güneş alyp ýatan topraklar bolmasa da şu kiçeňirak adamlarda da özleriniň şu O jaýlaryny blok 9 depelerine ay kış. jaýlaryň depelerine şu goýulan zadan monetizasiýa April edip ay yine bu odun yakıp oturuyorum. Dışarıda -3 bolýar. kar yağıp dur. O baharda ne hemşik beren oklar. Ne halklan vermeli sonra o. O vatanı ellerinden alınan toprağı halka belirleyençe o vatan sizin elinize geçen nimetini anlatmıyor.
Şonalak demeden hem aşağı nemeler işe giriyede. Yani yatay nemeler yerli hükümetler dörep başlayan yerli demeler merkeze bağlılar öğretini ödü. Uğrayan kazancını öde diyen o öd baştak demeler emele geliyor. Hı hı hı. O bulun korkular şol. Yine Sovyet Soyuzu'nda buna misal bolupdy. Hatta ekonomik reformalar bolupdy. Ýadynızda Hı bolsa. hı. Neft diýerlermi? Nowy O nep, Hı hı. nowy ekonomik politika Hı diye hı. nep diýerler. O. Adamlar ekonomik taýdan bir güýçlenip başlady, soň politik taýdan bir güýç sorap başlamasyn diýip gorkup hemen ýygnaýarlar ha. Yeme gatty bir Sovet demesine alan ýörmeler o da ýanky kolonial nemen dowamy. Hmm. Şonu hiç Sovet propagandasy o adamlaryň beýnine gaty gowy sokup bildi de. Yani sosyal döwlet ýalak nemesinde. Yok, beýle däldir. Yüzlerce çeşme vardır. Istoçnikler vardır. O ilmi işler vardır. O sodatlaryň hem bejetin tuğud edýän. Hı hı hı. Ben Yedide iyi veripdim bir 400 sanak o istoçnigi. Onun içinde nemelerim var. O Sovet adamlarım var. Ödem ululu institutlaryň ilmi nemeleri. O topragyňyzy ýydyňyza alýan çaňyz, bazar iqtisadyetine geçen çaňyz. O ýurt sizinki ne pasport, özbek pasport, kırgız pasport, näme pasport diýär. Pasport bolup biler, olun ýöne ýurt sizinki däldir. O Türkmenistanyň kadýünden bulunky däl. O sizinki däl, bulunkum däl. Onum o ýene de bir zapar aýdyp geçeli. O Türkmenistany siz eliňizden alyrdyňyz, ödem ýer alyrdyňyz. O 94-nji ýyllarda başlatdy bu zatlaryň emesi. O watany satdyňyz. O satanlara mine çok işler adamlar. Kimin näme goşun dua bolsa bilýänsiňiz. Özüm 5 şaya tatdylar. Arzan gaty näme. Hı. Şu taýda ýerlikli sora geldi Saparaga. Hı hı. Ine şuňaly pikiri orta atmak, topraklary izine berdip dile getirmek işin näçe prosentini çözer diye. Bu zady düşünüp sorap talap edip başlamak. O siz talap etmeseňiz, buňa talap bolmasa, men sizin garnyňyza dep guluňyzdan çekip o topragyny size berip bilmenem. Indi soralan ýagdaýynda diye, işin näçe prosentinde çözüler diye. O. O. Bu da ýeke ýanky Türkmenistana da değişirler. Özbek, Gazagy, Täji, Kırgyzy hemmesine değişli. Hı hı. Olaram soragy nemetmeler. Olaňam döwletleri ýerinde däl. O döwleti ele geçirilen ýöne edil Türkmenistanyňky ýalak däl. O Türkmenistanyňky buloň elinde de däl. Hı hı. Buloň nemesi gaty erwet ýöne bönüdi däl. Bizine Saddam Hüseyin barada öňkü zapar gurrun etdik de. O Muammer Kaddafi barada Libyanyň emes, ha? Hı hı hı. Diktator diýdik. O ikisinem o pajigaly diýmede utordu da soňy. O Saddam'a astılar, süýdedi astılar. Hı hı. O Kaddafi'ni linç edip öldürdüler. Hı hı. Şolong ikisem o nevtem bady. Beýlik baýlyklarym bady. O
halkına o doğru vermese de onu öldür alırlar da. Yemeğin içine girin. O Kaddafi o halk için katıken dadeden. O diktatör onun hiçbir arkasında yuvarlayalak demesi yok. Hı hı. Yönü taşına veren oktu da. O ödem yel mi ama da ambargan aşağına yaşadılar. Ödem ağır ambargan. Şonunu da yani 5%, 3% diskantlı o ne tatyatta. Hı hı. O Türkmenistan'a kalıp mut veren ok. Yönü şorori linç ettiler. Bunları ne etmeli? Mesela. O bizde de yani bu nevte kadar ne yapayım salıt. Tanınan ok deyip sorap bilen ilim yok. Bilim yok, kuruluş yok. Meclis yok, o halk maslahatı yok. O atlar var. Yani, şu sorular çıkmayan orada demek içi boş demek. Hı hı. Hı hı. O talgıt kuruluğu var, o mali ministerliği var, o bu zampretler var. Şimdi şu esası da o pulun başka gelecek yerim yok. O 92%'den talgıt talmayan oradan o kalı 8%'den 100% talgıt koyun dedi. Onun da çıkan nokta. Hı hı. Hı hı. Näçe pomidor sattık diýse de hiç satnemeden yok da. Yok, nem olsun işte. O şonu düşünürüp bilen devlet kuruluşu yok olsa. O ilmi ya da bilmi deme diyen o düşünürüp bilecek deme yok olsa. O boş horluk ol ya. Hı hı. Hı hı. O bunlar yani yani billboard sahna o şu sahna onu tant ettirip ne edip böyle. Hakiki. O. Olar wagtal stiline mütkedip durýarlar. Bir görseň el Şu gitara talgıt laýdym. bolman halka pul gelip bile nokta. Hı hı. O başka kanalı yok. O kan çıkardık dünyada 3. yer, 4. yer, 6. yer. O ne için yer olundu ne? 1. yer olay. Şu talgıt bolmasa kadına pul gelir o. Hı hı. O da yok. Onu subut edip beriyatı. O dengeçtirip beriyatı. Yani, Norveçler bile dengeçtirdik. O olur Avrupa olmuşsun, akıllımmışsın. Yani dünya vakıp görün, o dünya çaptırıp görün, Araplanka. Bilenem dengeçtik. O lonku, Norveçlanka denem ki. 86% talgıdı var. Hı hı. O bu Türkmen. 10%. Oğlum sen yemeğine yetin o. Üstüne de berili. O bunca neft gaz tahtarından yine de berili çıkar mı? O bunu doğru yanamıyor. O devlet ele geçirilerinde başta edilen dağıtlar vardır. Statistikan yatırıyandırlar. Hı hı. Hı hı. O sebebi iyiydi. Niderlap bulunukta. Analiz et bulunuk. Yönü neft gazın başka bir tarafı var da. Onun alıcı tarafı var. Beylik tarafı. Yani bunlar yığınanı nemede yığışıranı bilenen motayını görüp buluyordu. Hı hı. Azaplap buluyor. Häzirki wagtda has aktual otaýdy. Misal üçin dünýäde garşyklyk bolup dur. Ay maňa ýysat diýen ýok. Ne Yok şunçasyn. bunu deme monitör dediğin bu topur halkara nemeler var. Hı hı. Hı hı. Men aýtjak bolýan O Hytaý mecbur. Tevazi paylaşıp dur dünya finansı nemen içine giren son bunun düzgünlüğü nemesini bercay etmeden bir yerde de nemet görüp duruyor da. Hı hı. Şoň üçin nevti gazy kän bir bukup bilen ok, nemet bilen ok. O Türkmen tarapyny halkyndan bukýa bu halk. Adarny da däl.
görülen pasportum yok. Bakayım. O pasportum bilen vatandaşlar bolcak bolup jırdaşıp öğrenler wa bolunu Pasportuňyz hem toprağın ýok. olmasa pasportum onunla da bir vatandaşım bolup bolan ok. Häzir şu pasportum ýok. Ýok Yok. adamda. Onun yörüte diýerler sebäbi şu zatlar bilen uğraşdyn diýerler-de problemany çeýip öğretmeliler. Öğretmeli. O halk onun ol sen talgyt näme üçin talan ok, alan ok, toprağı näme üçin beren ok diýen ok da maňa pasportum gerek diýer. O potrodun üstünde de problemi çıkar ya. O da yani yermen bolmaly näme üçin menki däl diýen ok da maňa potrodu näme üçin az berdin diýer. O bu bir hemmejeti yani alga prasasiyalak sağ oynanıyalak adamları şey kötep bölürde. O ýagdaýymyz kıyın. Şoň üçin biz geleceğimizi o gözüňde tutamyzda şu zatlary çözmeliligimizi düşünmämiz gerek. O şu zatlary düşünüp onu çözmän o başgalardyň çözüp bolan. Okey. Onam diňe bir ýurt däl, bu tutuş Merkezi Aziýa bolup Türkistan bolup. O birligi onun ýekejödüň çözmän hem kıyın sebäbi badarym ýok da. Sende kän bolany bilene bir almasa. Ha? O. Olaryň karşı tarapyň imperiýanyň demesi bar da. Media güýji. Ol aňyrdan gaty aňyrdan gelýär. O bu taryham bilmeli, öwrenmeli, mekteplerde de nemetmeli yani orsun taryhyny öwrenseňiz bulan öz dillerinden näl bu eýleki tarapyna demedip çuňrak seretseň o bulan saňa tuwalet ýasap berme mümkinçiligim ýok eken. Okey. O. Näme kazany haçan alýarlar şular 1500 näçinji ýyl Ivan Grozny zat näme var şu taýdan başlaýardy. Ondan 240 ýyllap o ýa-ni Altyn Orda diýede. Tatarlara o talgyt töläp beren orsun var eken. O ýa-ni şu Pan-Türkiýiň zat dip näme tema arada gurrun etdi ya. Şonda şu 1700-nji ýyllara şu tatarlaryň nemetini başgarylaryň taýyhyna ýyndikde. Bulan şu döwürdäki sosial medeni bilgi nemeti orsunkudan ýokardy eken. O. Oğlum ýagdaýy şeýlere ýönet tuwalet getirip berdik diýerler. Bizem mecbur ynanmaly. Ynanmadan dogry etip ynandyrýarlar. Şeýle bol diýär. Şu zatlara düşünýänçek biz entek tapan yerimizde garar urtup bakmaly, biriň bawan olmaly, köçeni tüpürmeli şeýlerek ýagdaýda. Ýumuş Horluk oğlan gelmeli bolýar. O siz olun ol sizin çağalaňyz. O yani ruhat gepesede düşünýän bizi diňläp oturanlar ýa ula adamlardyr. Olaň bu zatlara günäs wa diýen, gatanjy wa diýen bir nemesi bardyr. O çorwatynda duýdy bardyr. Bu atyr neme daýdýan, o täsiri ýeli bardyr, nemesi bardyr. Ýa tesin çykarmanlygam o dowr nemedir. Ýöne inniki entek biýüne
Doğmadık, indi doğacak çağlar. Hiç bir günahı yok da. Hmm. O şolong ikbali nähilek bolmaly. O gödüňde getirme de o kıyın. Bu da düzelmeye, düzeltmesen, düzelmeye, düzelmeli yerem ne başı şu taylardan başlayadı. Yurdi elinden almalı. Bunları verdiğim elle. Hı hı. Hı hı. O top, yani yurdu verdiğim elle. Halka vermeliler yurdu. O çok halka vermeseler, yani o Türk Birliği deme hiç tat olma mümkünlüğü yoktur. Onu kendir demedik görme. O ilki Ova. o vatan halklan eline olmalıdır. O şu halklar vatanını eline alan soň birleşmen bilirler. O. Hatam ýeki Türk milletler ýeki 5 respublikadan döwletden bu barat däller. O sanadan 30'dan geçip gider. Ova. Sapara O ýöne Vatan- şu atkı deme bolany ya formalna, ofisalna garaşsız diýenleriniň tan demedi ýa-da biz. Owa, owa. O şular bolandan beýlekler hem bolup başlar. Şeýle bir neme habar ýadyma düşdi Saparaga. Mhm. Bularyň oýnaýan sahnalaryndan ýene biri Türkmenistanda we Özbegistanyň çäginde bir bazar açdylar. Mhm. Habarlary ortaga çykyp näme edip o taýda şagalanly bir açylyş hem edip berdiler. Şo taýda aýdylýan propaganda näme? Ýene iki Türkiýe millet ýene dostlaşdy, ýene näme etdi, ýene gaýnaşdy, ýene şu taýda toplandy, ýene näme etdi diýip. Ýöne bu sahna bilen esasy bolmaly zadyň öňüne geçilýärde. Kiçijek bir bazar açyp berdik. Hemme kim şu taýdan alışveriş etsin, şu taýdan hem näme kontrol şu taýda bulsun. Öz ara kulturny bir alışveriş bolmasyn diýip öňüne geçirilýän bir hereket de. Mysal üçin Türkmenistana wizasyz şu Türkiýe döwletleriň arasynda wizasyz geçiş eden bolsa kulturalar alışçalyşyga derdi. Diňe bir haryt alışçalyşyga der, kulturadan hem alışçalyşyga dikeldilerdi. Öňden hem bar sebäbi dikeldilerdi diýen şoň üçin dikeldilerdi. Ýöne häzirki edip beren ýerinde diňe haryt alışçalyşyga bolmaly, başga zat bolmaly däl diýilen bir çäklendirme bar da. Şonu görýän men häzir. Hakyky Ýeme siz bilmedim soňrak doglansyňyz o bizim döwrümizde Özbegistan ýa beýle külen graniç ýokdy, hiç adam ýokdy. Özbegim bizi çolup basyp näme edip bören nemesi ýokdy, arkaly gezip berdik. Owa şu häzirki aýdanyňyz gowy Näme boldy. näme üçin gerek? Aýdanyňyz gowy boldy sebäbi näme? Ýene de şu häzirki nämäniň propagandalarynyň biri aýna sınır bolmasa, şuňaly wiza bolmasa köp adam şol graniçadaky ýerlere geler, şo taýa eýeler diýe. Ýöne häzir aýdyk geçeniňiz gowy boldy şu taýny. Şo wagtda açykdy. Hiç kim ýerine alan nokta, hiç kime basbam alan nokta. Kultur alışçalyşygy bolmak hem işe bir nemedir? Bir adım öňde bolmak diýmekdir. Olsam ýokdy. Ýa näme patpat barlayan potlar bolýar, şo da ýokdy da. Yani Özbekistanyň bir kän geçdi. Karakalpakistana. Häzirki dost diňe çäklendirmek bilen näme bu sonra nerden ýadyma düşdi? Türk birligi diýdi, ýene nämesi diýdi. O oýnalýan sahnalar hiç bir zaman durmuşa geçmez. Geçse de şuňa çäklendirilen ýagdaýda, sahnalaşdyrylan ýagdaýda. Yo, niyetleri bolup biler, o net bir elbet adam değil. Ýöne bu zatlara reýanly etmeli. Bu halka watanyny gaýdyp bermeli, ilkile. Gurrun edilse şo gurrundy öňe çykarmalylar. O belki bir halka watan berin. O soň birleşýäňiz mi, joklaşýäňiz mi, ol ýa ikinji nebede. Birinjiň çözmäni ikinjiä de geçip bolanok. Yok hiç de edip bolany. Ova. O iqtisadi özgörçlükler edip bolýanlar.
O burada o da vaklayın. Neme aydık geçtin de Sapar ağa yani. Ne bunlar pasport yürüyte veren oktuydun. Ve başka da kan yürüyte nemeler çıkarıyor da meseleler çıkarıyorlar. O Şonlarla uğraşıp birinci meselelere gelmesin diye. Ne şu tayda halkımız ya da yurttaşlar şu esası birinci meseleni onların gönderdiği ya da çıkardığı mesela üns vermen esası mesele. Üns verip şonu çözen vakti o yanındaki beylekler var ya çıkaran meseleleri misal için Hmm. pasporttur beylek. Onlar özünden özü çözülüp gitti. Özünden özü çözülüyor onlar. O ne Şveç'te pasport problemi yok abi. Ben bol bileceğine de. O anlarsam oradan bilmeyen ne. Hı. O bu problemi bol meseleler derler. Yönü biz ne şu demeni şu peridaçan ne hem şunu diyer. Yani Türk milletler 5 tane Respublikanı etadı. O bir hareket. Vatanlarını ellerine almak için bir hareket. Başlatacak golyatta. Şu demeni gollarını peydalı mı ya da matkuada gidip karartılarını peydalı mı? Ölçek görün. O bizim açacak golyan dememiz fikrimiz şol. O birinin hizmetine gelip görmek yani bir de olanı tapağı yok. Türkiye'de mi ya da başka bir yerlerde mi? Ediyeniz bir hizmet. Var yukarı illi önermen ol. Vatanında o nesletini kazanıp bilen baktın o tayda ne için yat yurt denemetçi. Şu hareketi kullanınız peydalımız de ya da sesiniz çıkarmanın korkun olup gezmeyiniz peydal. Yok zaten. O. Ödem bağaylığın muktarınaydı otursa bu angrısı versiyor bu bağaylığın. Hem mekşede yetti. Hı hı. Ödem dünyada yani başka teritoriyalardan hazım bu potansiyel var. O tebigatımdan şunlarla. O şu meseleyi çözseniz su meselesini çözüp oluyor. Ama O Geografik. bunu seri işte de gerek gel. O bardağın bir. O ne hem için beren o yoklar soramda o abi. Toprak ayın aşağından. Hı hı. O ne hem için şunu manisliyor dediler o. İktisadiyetin içine koşulan o. O halk dizden yoklar soran o. Ama sizin de adınızı soran o. Öz adını soruyor. O seninki de öyle ya hükümeti aydiyanda kim başında oturan orada. O seninki mi o toprak? Bu yakıt Türkmen'i de hem beceti değişti. O ne hem için verecek gel siz. Halka toprağı ne hem için verecek gel. Bunun bahanesi olmalı. Hı hı. O şu düşündürüp verin halkını da. O bir Sebebi sesinden olmaz, sebebi çıkarmalı. olmasa bahanası olmalı. O ne hem için verecek gel. Yer verme diyen. Ya bunun ervet tarafı var mı onu düşündürün. Ötenin oğlutluğun hemmetini 100% toprak. Halkın eline. Hı hı. O şunu söylüyorsun. Her şu soruları yol başlarına değil ki soydaşlarımıza vermeli. Özüm şu beşinin içinde engelveden Türkmenistan. Çok için biz inisiyatif olduk da. Hı.
şu ýagdaýda vatanlaryny sorap bilmäne hem hakları vardır, hem hukukları vardır, hem güýçleri vardır halkyň. Şundan Ya aýdyp bular geçelim. deme yediğin o vatanı halkın eline dağıt diýdirýärler demek. Ya onu elinize değildir. Yani bu terminologiyası bilen bu tuğut edilen dağıttır. O yani Beş Republikan içinde beşten var da state capture'ın içinde. Yani İngilizce Türkmenistan. Doğru. Bu absolut hem bir tarafların geçenler. O beyleklerin ne hem de orada ne mi var? O da kovgat derler insan. O ne hem için 100% halka verecek gel. O kim oluyor yani o yani devleti ele geçiriyor. Onu yani bir yerden hak almalı. Ya da güýjü bolmaly. 500 tane adam devlet eline geçiripdir. Halk kene ondan san boýunça. Ondan yine de bir aydılmayan zat var. Yani biz ortayadık kolonyastık. O adını oyun okurdu. O Sovet Sovyutu olanı kolonyastık. Bizim sağlık sistemimiz, hukuk sistemimiz çok Sovet demetnäki sistemimiz doğu ama beylekli emellerdir şunlarla. O siz bu kaladiyal demeden çıktık diýäňiz olun, çıkan olsan bu zatlaryň näme üçin o. O bir lüstrasiýa diýäsoň sebäpleri ne? Şu lüstrasiýa geçireňde ne şu zatlar orta çykýardy. O onam hiç kim dilini alatyýan o. O dilini almanam şu rejim bilen görüşýär diýip görünürken. O siz näme bilen görüşýär? Onu ayırıp o sen barcak o. Sen onu kovma. O ne hemen o olup bilir. Yani şu meseleleri çözmen o tayda kovzat edip bulunu. Şunlar yalak problemlerimiz var bizim. O bunu düşünmeli, taşınmalı. O biz ne inisiyativan beriye. Vatanımızı kaytarıp verin sloganı. O. O. Bu arada o çıkış edin, gururun edin. O. Yani şu ideyanım kollan, o çağırış ediyorsun. O siz başka ne hemen olacak? O sizin Hemen. vatanınızı iyiliğine verilmesini fahiş ediyorsun. O şundan bizim kollan diyorsun. Ne? Ya siz şu sizin yani vatanınızı vermeyecek olayanlar olacak. Sesini çıkarmadan o oluyor da. İnternette köp Şu var. karşıma geliyor da. Başta Aziz Bey fikrin bölýän. İnternette Haydi. köp karşıma çıkıyor. O taýda deme. Halk ilki bilen agzy birleşmeli, ýene näme etmeli diýip ýörenler. Ine agzy birleşmegiňiz üçin etrafynda toplanmaly bir pikir size. Şu hereketiň daşyna agzy birleşip şu zady talap edin. Şondan soň işiňiz ýörap başlar. Aziz Bey. Ova ine şu wagtky halklaryň ähli meseleleriniň hemmesini şu vatanymyzy izine gaýdyp berin diýen näme çözýär da iň başy şol. Şonu edip bilen izine alıp bilenden soň hemme meselelerimiz çözülýär. İzli izine çözümlere gowuşýar. Yani hemmesi çözülýär diye. Bunu islendik bir şekilde sosyal medyada paylaşıp bilersiniz. Ya da divarlara yazı yazıp bilersiniz. Vatanımızı izine gaýdyp berin diýip. Ya da liste yazıp dağıtıp bilersiniz. Köçe atıp bilersiniz. Her türlü yol var. Etme niyet bolanda yolu kän diýmek isledim. Yo niye hem için vermeyeceklerin şulardan düşündür soramalı. O düşündürsünler. Ne hem için toprağı halka verecek yani. Ya veren yok. Başlangıç için aýtdym ben yankıları.
Başlangıç üçün şey edip ondan soň elbetde adamlar birigenden soň dogurdan soramaly. Yani öz zadyny soramak Ýok. ipdal. Başka ýeriň zadyny soraňyz, topragyny soraýaňyz. Mhm. Suwuny soraýaňyz, günüňizi, ýeliňizi soraýaňyz. Tamam. Şunu soramak Yer bilen yer öwsýän ýerde o neme propeller ýalak demedikken elektrik berýär. Şoňa da hukugyň bolmasa edip bilen owaty. Doğru. Ilgaşyk Taýda gelerler. näme aýtjaktym? Edir. Bağışlarsınız. Ine sen hakkını, watanyňy soran wagtyň soranlardan hiç zat kemelen ok. Sen öz zadyň alýan. Ýok. Ýöne onlar bermän wagty senden ömrüň gelecegiň kemelýändir. Şunam ölçäp bilmemiz gerekli. O gaty gowy pikir. Ya ýa türkçe öwürdik. O bir türkçe düşünen yok diýenler vardır. Orsça öwür. Gerek bolsa ingilisçe öwür. Bunu bir türkmençe de nemetçe golundan şu TTS dip deme türkmen dilini nemeden ok. Yatırım soraýa. Onu biz edip bilýät, olun deme maddi ýagdaýymyz ýeten ok. Mhm. Onu boynumuzda da alýar. Soň men käte pikir edýänler 74 ýaşynda. O saňa gerekmi diýetine. O beýlekler kesip çykan ok. Bu gerekdir öýden ok aýdanda da. Käşke o pensiýasyny berýän bolsalar, men pensiýamam beren oklara bur. Işlän ýerime türkmenstan. Berseler hem O yurdun hemme zadyny daşynda- maňa etdirjek bular. Yurdun daşynda pulam etmez saparaga. Oğlum berjek pensiýasy işle demeden ok. Ýöne onun beren oklar da. Mhm. O siz pensioner bolanyňyzda näýlep görünür? Bizi alaka bermeýän boldylar. Ha? Biz pensioner bolmaýmasak sizin kaňa ady bar pensioner dip. Ýagdaý. Gönü gitjek. Ava. Öyle status alman gitsin. Estağfurullah. Bolýar, näme ýigitler soraňyz ýok bolsa, ýa orsçasyny diňlediň ýurtdaşlarymyza. Owa, biz hem hoşlaşaly. O sağ bolun, saglypda görüşelim. Ýa tema biz ýöne bunu degişibirek, yemerek, bir ýeňil paýrak ala edip näme diýär alyp barýas bolun. Oýuny gaty jiddi nemedir, temadyr, düýüp bilir. O düşünden aglap oturmaly ýerler türkmenler. O ýöne. Düşünjek, aglajak türkmenem gaty seýrek mükemmel. Onu ýöne şu meseleleri çözmän, işler çözüp bolýan näler? O ýöne boş alanyp demedip görmän. Owa. Wagt görkezer dip garaşyp oturmana gerek ýok. Edibem görüp bolýar diýär. Owa. Oňalyrak. Bolýar, sag bolun, saglykda görüşelim. Bolýar. Sag bolun. Ildeşler, akşamyňyz haýyrly. Ýene-de görüşýänçek. Ну что, всем добро пожаловать на наш сегодняшний детальный разбор. И знаете, обычно, когда речь заходит о каком-то экономическом чуде, ну или о внезапном обогащении огромного региона, у всех в голове возникает примерно один и тот же сценарий. Да, найти новую нефть. Точно. Найти нефть, раскопать золотую жилу где-нибудь в пустыне. Ну или, не знаю, построить гигантские заводы с нуля. То есть логика всегда какая? Чтобы экономика стала больше, нужно добавить в нее больше физических объектов. И эта логика вполне рабочая, если мы говорим о таком, знаешь, традиционном индустриальном росте. Строишь завод, ВВП растет. Но те материалы, которые лежат перед нами сегодня, они предлагают вообще другую парадигму. Абсолютно.
Они описывают ситуацию, где колоссальное богатство уже существует. Физически оно на месте, но при этом искусственно скрыто от самой экономики. Да, и источники у нас сегодня, мягко говоря, интригующие. Я читала эти документы, они из так называемой международной архивной системы Exile Lab. Ну, или Exile Lab International Archival System. Мгм. Если быть точной, это данные из подразделений институциональной памяти. Звучит немного тяжеловесно и академично, но суть этого подразделения в том, чтобы отслеживать, как целые макрорегионы, ну, грубо говоря, помнят или забывают, как управлять своим богатством. И на повестке у нас Центральная Азия. Именно. У нас есть концептуальные тексты на русском, а еще очень детальные заметки и экранные подсказки на турецком. И все они крутятся вокруг одной огромной темы экономического возрождения Центральной Азии. Но перед тем, как мы нырнем в эти формулы, мне нужно обозначить одно очень жесткое правило для нашего разбора. Да, это критически важно сделать на берегу. Тексты очень заряженные. Там есть слова про колонизацию, про изъятие ресурсов, про суверенитет. И в рамках нашего разбора мы вообще не занимаем чью-либо сторону. 100%. Мы не выносим исторические вердикты. Наша цель просто беспристрастно посмотреть на механику, на чистую математику того, как система оценивает активы и почему они вдруг перестают приносить доход. Мы просто транслируем идеи из самих документов. Да, воспринимать этот архив как какой-то политический манифест, ну, это было бы огромным упущением. Это макроэкономический диагноз, который показывает, как формируется стоимость целого континента. И вот главная загадка. Наша миссия на сегодня. Как, просто изменив подход к управлению тем, что уже есть, можно увеличить богатство региона в 3-5 раз? Не на 3%, заметьте, в разы. Да. Это же просто взрыв мозга. Итак, давайте разберем это. И начать нам придется с исторической части. Как это богатство вообще оказалось в таком состоянии? В архиве есть таймлайн интеграции Центральной Азии в имперскую экономику. Это процесс на 1,5 столетия. И традиционно про это пишут как про военные или дипломатические шаги. Но здесь совершенно другой угол. Да, я когда смотрела на эти даты, у меня было чувство, что я читаю отчет аудитора. Смотри, Казахстан с 1731 по 1860. Угу. Потом Кыргызстан 55-76 годы. Узбекистан 65-76. Дальше Таджикистан до 80-х годов. И Туркменистан 81-84. Это звучит не как политика, а как, знаешь, агрессивное корпоративное поглощение. О, это отличная аналогия. Ну, типа, корпорация методично ставит на свой баланс физические активы других компаний шаг за шагом. И что здесь по-настоящему увлекательно, так это смещение фокуса. Обычно ведь говорят о чем? Потеряли государственность, сменили флаг, поменяли чиновников, но авторы архива бьют в другую точку. Они говорят, что у народов отняли не столько государства, сколько базовый капитал. Ага. Это огромная разница. Потерять государство значит потерять право писать законы, а потерять капитал — это потерять способность вообще генерировать благосостояние для себя. И в текстах есть прямо список этого капитала. Земля, вода, энергия. Причем там подчеркивается солнце и ветер, полезные ископаемые, транзитные пути. Но у меня тут возник концептуальный затык. Какой? Ну вот смотри. Когда поглощают компанию, новый владелец вывозит станки, забирает патенты, а в Центральной Азии, горы с рудой остались на месте, реки не потекли вспять, солнце как светило, так и светит. Если физически все осталось там же, в чем экономический смысл слова «изъятие»? Суть проблемы в том, что ресурсы просто исключили из локального свободного рынка. Вот река или гора с медью — это просто факт природы, так? Капиталом они становятся только тогда, когда местный житель может ими владеть, закладывать в банк, продавать результаты по рыночной цене. А здесь этого не было. Именно. Контроль централизовали. Активы начали работать на экономику метрополии, вообще минуя стадию создания добавочной стоимости для местных. То есть, грубо говоря, живет фермер, под его землей руда, рядом течет река, но он от этого отчужден.
Он не акционер этой земли, он просто наемный рабочий. Да, и формируется разрыв. Активы работают, но прибыль оседает где-то далеко за пределами региона. И вот эта ситуация как раз и приводит к той невероятной недооцененности, о которой пишут во второй части архива. О да, здесь начинается самое интересное, потому что цифры просто поражают воображение. Это те самые турецкие заметки ноутбук LM, в них разбираются анатомия недооцененности сегодня. Слушай, стоимость земли занижена в 10, а иногда и в 100 раз. В 100 раз, да. Вода вообще без рыночной цены, она не тарифицирована. Энергия стоит копейки, искусственно занижена. И как финал – массовая утечка человеческого капитала. Ну, это просто классические симптомы сломанного ценообразования. Когда у базы нет нормальной рыночной цены, вся пирамида богатства рушится. Но я вот пытаюсь осмыслить этот тезис про землю, которая недооценена в 100 раз. Моя математика тут буксует. Допустим, гектар стоит $100. Если бы он стоил $10 тысяч, ну, почва же не начнет рожать в 100 раз больше пшеницы, правильно? Ага. Урожай зависит от удобрений, от погоды, а не от цифры в реестре. Как бумажная недооценка делает регион бедным? Это же просто абстракция. Вот, это одна из самых коварных иллюзий вообще в экономике. Оценка в реестре — это не абстракция, это твой финансовый рычаг. Давай проследим логику. Давай. Если земля стоит реальных денег и защищена частной собственностью, это фундаментальный залог. Тот самый фермер идет в банк, закладывает гектар за $10 тысяч. И на эти деньги он покупает капельное орошение, трактор или строит цех, чтобы делать муку высшего сорта. То есть высокая оценка позволяет как бы вытащить деньги из земли авансом в виде кредита и вложить их в технологии. Точно. Так работает капитализм. Но если земля искусственно недооценена в 100 раз, или ее вообще нельзя нормально продать, банк даст под нее всего $100. На $100 купишь только лопату. Именно. И земля остается просто грязью. На ней можно вести только самое примитивное хозяйство. Она выключена из финансового кровообращения. В экономике это называется мертвый капитал. Физический ресурс есть, а экономически он в коме. Слушай, это как, представь, что у человека на счету $1 миллион, но он забыл от него пин-код. Отличное сравнение. Деньги вроде бы его, они есть, но он даже кофе на них купить не может. Да, и вот турецкий текст прямо дает формулу. Потерянный капитал равен этому занижению стоимости. Забытый пин-код — это и есть отсутствие рыночной оценки. Хорошо, с землей понятно. Но вот вода. Тезис про воду меня вообще смутил. В документах написано, что вода не тарифицирована. Для обывателя фраза «бесплатная вода» — это же звучит как благо. Ну да, социальное благо. Да, вода — это жизнь. Почему за нее надо платить рыночную цену? Кажется, что если заставить людей платить за воду, это только ударит по простым людям. На микроуровне в масштабах одной семьи, да, бесплатная вода кажется плюсом, но на макроуровне огромного аграрного региона это катастрофа. Смотри, как это работает. Так. Если вода ничего не стоит, она воспринимается как бесконечный ресурс. Никто ее не экономит, каналы не бетонируют, дырявых трубы не меняют. Почему? Потому что нет финансового потока от тарифов, чтобы эти ремонты оплачивать. То есть водоканал ничего не зарабатывает, и у него тупо нет бюджета на новые трубы. Именно. И колоссальные объемы воды просто теряются по пути. А фермеры льют эту бесплатную воду на поля сверх всякой меры. Что приводит к заболачиванию? Да, к заболачиванию и засолению почв. Земля деградирует, плюс без тарифов туда не придут частные инвесторы, чтобы строить опреснительные станции. Парадокс в том, что бесплатная вода физически убивает сельское хозяйство и создает реальный дефицит. Ничего себе. То есть искусственно низкая цена разрушает саму инфраструктуру, от которой зависит жизнь. Да, и забирает у региона миллиарды потенциальных доходов. И вот эта цепочка разрушений подводит нас к самому болезненному пункту. Утечка мозгов. В заметках это звучит как миграция человеческого капитала. И это описывается не как отдельная проблема, а как прямое следствие дешевой земли и воды. Логично. Интеллект и рабочие руки — это самый мобильный капитал на планете. Люди ищут среду, где они могут заработать. Если землю нельзя заложить, новые заводы не строятся. Нет заводов, не нужны инженеры. Да, не нужны логисты, технологи.
Если энергетика работает с перебоями, потому что тариф занижен, там не откроют высокотехнологичные дата-центры. Экономика сжимается до примитивной добычи сырья. А там нужен только низкоквалифицированный труд. И человек с амбициями просто, не видит перспектив. Ему остается только собрать чемодан и уехать в ту юрисдикцию, где рынок работает. Вымывание мозгов обескровливает регион быстрее, чем вывоз любых ископаемых. Пугающая картина вырисовывается. Никто не прилетал на космолетах с гигантскими насосами, чтобы выкачать богатство. Его просто, заперли в клетке, сломали рыночные цены, и теперь оно там усыхает. Но архив Exile Lab не только ставит диагноз. Во второй половине они предлагают решение. Да, и название у этой концепции очень яркое. Вернуть родину народам. Give the motherland back to the peoples. Звучит, согласись, как политический лозунг, как призыв сменить флаги или переписать учебники. При первом прочтении — да, но мы же помним про контекст институциональной памяти. Да, если вчитаться, речь не о геополитике вообще. Это требование экономического суверенитета, призыв провести инвентаризацию и перевести метафору родной земли в реальный работающий капитал. Авторы моделируют ситуацию. Если мы посмотрим на картину в целом, что будет, если снять исторические барьеры и запустить настоящий рынок? Цифры там фантастические. Земля интегрируется в рынок, цена взлетает в 10-100 раз. Вода получает тариф, становится инвестиционным активом, энергетика растет в 3-5 раз, а доходы от транзита в 2-3 раза. Транзит — это вообще показатель. Центральная Азия — это же естественный мост между глобальными рынками. Но когда регион раздроблен, границы работают не как мосты, а как барьеры. Я пытаюсь это визуализировать. Едет фура, на каждой границе бюрократия, смена стандартов, коррупция, перегрузка товаров. Это называется транзитное трение. Каждая остановка делает логистику дороже. Но если создать единое рыночное пространство, границы становятся прозрачными, трение исчезает. И коридоры начинают работать как здоровые артерии. Собирают деньги просто за скорость. Увеличение доходов в 3 раза – это еще консервативно. И в документе есть ключевая мысль, которая все это связывает. Свободное движение капитала, людей, технологий и рынка создает единое экономическое пространство. То есть недостаточно просто сделать платную воду в одном селе. Конечно! Изолированная капитализация не даст роста в 5 раз. Если каждая область будет строить свой закрытый рынок с квотами и запретами, чудо не произойдет. Мультипликатор работает только, когда падают барьеры. Это как вода, которая перетекает из мелких луж в общую систему. Капитал из финансового центра инвестирует в агросектор в степи. Лишняя энергия с гор питает дата-центры в пустыне. А инженер спокойно переезжает туда, где платят больше, без буражной волокиты. Вот она, синергия. Искусственно заниженные цены всегда идут в паре с запретами, а свободное движение активов позволяет им усиливать друг друга. И тогда запускается обратный процесс. Люди возвращаются домой. Итак, что же все это значит в сухом остатке? Главный вывод документов Exile Lab. Для экономического возрождения Центральной Азии не нужно искать новые ресурсы. Рецепт в прозрачной, рыночной оценке того, что и так под ногами. Возврат Родины – это возврат капитала. Богатство создается через разблокировку потенциала, а не внешние вливания. И это урок для всего мира. Настоящее богатство нации – это не залежи руды. Это институциональное право общества свободно распоряжаться этими активами. Пока актив выключен из рынка, это просто упущенные возможности. Да, и это заставляет задуматься. Если отсутствие рынка смогло обесценить целый регион в десятки раз, превратив живое в мертвый капитал, сколько еще такого невидимого богатства прямо сейчас скрыто в других уголках планеты? Сколько триллионов ждут, когда рухнут барьеры и начнется свободное движение людей и идей? Есть над чем подумать? Абсолютно.